Yurdumyň Daşary işleri ministrligine Koreýa Respublikasynyň yer infrastruktura we ulag ministri Sank-woo Parkyň arasynda geçirilen duşuk netijeli tarapdan häsiýetlendi. Duşugyň dowamyny taraplar ulag daşary geçeligleri hemde logistika infrastrukturasyny döretmek barada Türkmenistanyň öňe süren başlangyçlaryna laýyklykda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatdaşlar. Şunun bilen baglylykda Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky ulag puwdagyny ösdürilen köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň ähmiýetine üns çekildi. Türkmenistanyň geografiýa taýdan amatly yerleşmegi onuň Ewraziýanyň ören möhüm ulag daşary çatyry hökmündäki barha artýan ornuny şertlendirýär. Daşary urtly hyzmatdaşlar bilen birlikde utgoşlukly sevit we sevtara ulag düzümlerini döretmek, demirgazyk günörtö, günnäwar günmatar iklimara ulag geçeliglerini kemale getirmek boýunça iri taslamalar amala aşyrylýar. Şeýle hem duşukda şäher guruluşy, seismologiýa we ulag puwdaklaryna hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini garaldy. İşe häsiýete beslenen duşugymyzda dürli ugurlara değişli pikirleşmelerimiz boldy. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda häzirki gatnaşyklar nusgalyk bolup, ol täze belentliklere tarap gadam urýar. Durmuş maksatnamalaryny amala aşyrmaga mümkinçilik berýän oýlanşykly döwlet syýasaty we ýyl saýyn ýokarlanýan ykdysady ösüşiň depginleri daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň geljegi uly bolan türkmen bazaryna üns bermegini artdyrýar. Şonuň üçin biziň ýurtlarymyzyň işe öwürleriniň Türkmenistana bolan gadaklanmasy işleriň giň toplamyny öz üçin alýar. Maýy goýumlary we önümçiligi täze usullary ornaşdyrmak babatda netijeli gatnaşyklar üçin özüne çekici pikirler gatnaşyklaryň ösüşini üpjün eder. Ýurtlar arasyndaky hyzmatdaşlyga ulun serýany üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýga hoşalyk bildirýän hemde garaşsyzlyk baýram bilen gutlaýan iler tutulýan ugurlara dostlukly halklaryň berkbetlerine laýyk gelýän hyzmatdaşlaryň hasy berkediljekdigine berk inam bildirýän. Sag bolun.